Essalawmaleýkim eziz watandaşlar, Essalawmaleýkim dorogiý türkmenistancy. Men şu gün irden Aşgabat bilen gürleşdim, Lebap bilen gürleşdim, Mary welaýaty bilen gürleşdim, adamlar jaň etdi, ýaňky ýagdaýlardan düşündirdi. Şo ýerde häzir ýagdaý gaty erbet. Koronawirus hemme ýerde bar Türkmenistanyň. Adamlar ýaňky bolnisa gidenoklar, özleri liçeniýe edýärler. Bir goňşy beýleki goňşa gidip ukol edip gaýdýar. Olar bildigiçe hereket edýärler. Ýagny ondan-mundan sorap, hökümediň şu sorag boýunça hiç hili düşündirişi ýok, hiç hili konsultasiýalary ýok, hiç hili ýaňky näme etmeli, nirä gitmeli, hiç nemeleri ýok. Adamlar tersine bolnisa baranda bulary karantina ýapjak bolsalar, pul berip şondan gaýdýarlar. Ýa karantina gitseler tersine keselýärler. Bir topar bolnisalaram karantinde häzir. Ol şo ýerde mejnarodnyý organizasiýa WOZ bardy, oň bolsa gözüni baglap ýörler. Şonuň üçin ýagdaý gaty erbet. Aýlyklar ýok. Çekilip dur aýlyklaryň ýaňky bermegi bermesi, ýaňky iş işsizlik, bezrabotitsa, sokraşeniýalar gidip dur. Ondan başga-da pul ýok adamlarda. Elementarno produkt almana pullary ýok. Produktalar bar, gaty gymmat, kommerçeskiý magazinlerde gaty gymmat, hökümet bahalary boýunça pes, ýöne olarda almak üçin oçerda köp durýarlar. Ondan başga biziň watandaşlar maňa beren habar zady bular hemme zada taýyn. Indi hiç zatdan gorkanoklar. Garaşýarlar haçanda oppozisiýa gelip şolara kömek edip ýolbaşçylyk eder ýaly. Onuň üçin meň ýüzlenjegim bar. Gadyrly watandaşlar daşary ýurtdakylar. Olar biziň wideolarymyzy görýärler. Siz aktiwnyrak bolmaly. Mitinglere çykmaly. Çellenj ýapmaly. Birek biriňiz bilen bir tamda oturýaňyzmy, wideo ýapmaly. Siziň dünýägaraýşyňyzy görkezmeli. Ylaýtada Amerikada. Siz bütin döwletleriň arasynda iň ösen, iň demokratiýa tarapyndan ösen döwletiň içinde otyrsyňyz. O ýerde sizi prezident, senat, ýaňky polisiýa hemmesi sizi gorýar şo ýerde sizde hiç hili gorky bolmaly däl. Şo ýerdäki okaýan studentler, başga ýerde-de okaýan studentler size ýüzlenýän. Siz bütin dünýäde rewolýusiýa geçende iň aktiw adamlar bolmaly. Şol Ukraina serediň, studentler başlady şony. Ýaňky özgerişikler gidip başlady. Ýa Gyrgyzystana serediň, studentler halk bilen başlady. Siz nirde? Näme üçin siz çykyş edeňizok? Siziň geljegiňiz, siziň çagalaryň geljeginiň ykbaly häzir çözülip dur Türkmenistanda. Siz iň bir ösüş ösen, akylly, iň bir bilimleri şu günki bilim, svež bilimleri alýan adamlar. Siziň dünýägaraýşyňyz dogry bolsa, siz birinji hatarda bolmaly şu meselelerde. Näme üçin galaňyzok? Kim size myşat edýär, kim size azar berýär? Şonuň üçin gaýrat ediň. Gadyrly ýaşlar, size ýüzlenýän, hiç zatdan gorkmaň. Gorkup-gorkup 28 ýyl ýaşadyk. Ene-ataňyzy hiç kim ellemez. Barymyz birden galaly, çellenj ýapyň. Ýüzüňizi görkezmeýän bolsaňyz ýa gorkýan bolsaňyz, internetde DWT-ni açyň, meň wideolarymy açyň-da meň ýüzümi görkeziň. Aýdyň, şeýle-şeýle, biz şuňa garşy, şuňa garşy, biz şuny gollaýas ýa gollamaýas tapawudy ýok. Haýsy partiýa diýseňiz şony aýdyň. Ýöne çykyş ediň. Adamlar Türkmenistan size seredip dur. Olar hemme zada taýýar. Nesip bolsa, ýylyň soňuna çenli biz hemme zady gutaryp özgerişliklere başlamaly. Biziň wagtymyz köp galmady. Halkymyz gaty kösenýär. Size ýüzlenýän ýene bir gezek, çellenj ediň. Çellenj edeniňizde ine temalar bar, pasport temalary bar, konstitusiýa temasy bar, Gurban Berdimuhamedow Gurbangulyň güm bol temasy bar. Bir topar temalar bar. Biz olaryň çellenjlerini alyp, halk goraýan hukuk, halk hususy hukuklary goraýan edaralara görkezip bileris. Biz sud edip bileris şonuň bilen. Ondanam başga Türkmenistanyň raýatlary size seredip ýatyr. Olar şol galmagyna kömek eder şol. Şonuň üçin gadyrly studentler size ynanýas. Siz öňe çykyp şul geçýän özgerişlikleriň öňünde durup siz şolary geçirmeli. Sag boluň. Başga-da adamlaram aktiwny bolsa siz öňe geçmeli. Indi hiç kim hiç kime garaşmaly däl. Diňe öňe. Sag boluň. DWT size kömek eder her wagt. Maşgalaňyzy kim ellese ýa maşgalaňyza azar berse DWT kömek eder, ýöne bize subutnama gerek. Sag boluň, Taňryýalkasyn.